Türkmenistanyň owy etrap yerlerindäki mektep jaýlarynyň egwar ýagdaýy. Şol wagtda okuň çağalary sapak berilişiniň hili barada aladaly maglumatlar gelip gowşýar. Adatlygyň habarçysy bu ýagdaý bilen gazaklanyp, Lewap welaýatynyň Köýtenlag etrabyna baryp, magarif işgärler, enatalar, kä halatda enatalarynyň gatnaşmagyny mektep okuwçylarynyň özleri bilen hem gurrundaş boldy. Bu gurrundaşlyklardan şeýle netije çykýar. Köýtenlag etrabyndaky mektepleriň köpüsi kiçi, onlar çeýilmenden gurulan we wagtly bejerilmedik mektepler bolup durýar. Sınıf otoglarynyň içinde uzak ýyllar bejerilmeýän awariýa, helakçylyk ýagdaýyna düşenler hem bar. Bu ýagdaý okuň 3 smenada okutulmagyna alyp gelýär. Sebäbi çağalar ýykyljak bolup duran klasslara salmak köpli diýip Köýtenlagly mowlum aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä mekteplerdäki klass ýetmezçiligi käte okuň 4 smenada okutulmagyna hem alyp gelýär. Ýolbaşçylar her ýyl mektepleri bejertmek, täzelerini gurdurmak wadasyny berýärler. Emma olar wada bolmagyna galýar diýip Köýtenlaglylar aýdýar. 2015-nji ýyla çenli her etrapda 4-5 stan täze mektep guruldy. Emma bu guruluşlaryň soňy bolmady. Köýtenlagda 6-njy, 18-nji, 57-nji, 14-nji mektepler täzeden gurulmaga mätäç diýip radionyň söhbetdeşleri aýtdylar. Mowlumlaryň we enatalaryň köpüsiniň tasdiklamagyna görä, bu hil şertlerde okuwlar talaba laýyk we dol sagadyny okudylmaýar. Owa ýerlerinde okuň hili barha pete gaçýar. İşini gowy bilýän, çağalara sapaklaryny öwretjek bolup jan çekýän mowlumlar ýyl-ýyldan adalýar. Çem gelen adamy iş alýarlar. Olaryň çağı kotmagy taýýarlygy hem islegi hem ýok diýip iki çağasy owa mektebinde okuyan en aýtdy. Ulujamy şähere gatnadyp, şäherdäki mektepde okudýar. Soň okuwy bersek, okar ýaly etjek bolýar. Başaran çağasyny şäher mekteplerinde okutjak bolýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi.